Esselamu Aleyküm, hormatly adamlar. Aa, Sapara Aydın, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyileşler. Selamun aleyküm. Aydın bilen salamlaştık başlamakan. Biz öz aramızda gurrun edip durduk. Bir azrak giyeceği aldık. Aa, Salam İyileşin. vatandaşlar hemmenize. Hava Hava göğünlerini bugünkü temamız çılçırımlı ve şu burçta kenarda alanlara değişli. Olar var arada ben bir giriş edip vereyim. Az düşünüklü oraya. Aa, Sessiz kalıp cevapkarçılıktan sıyrılıp bolurma deyilen tema. Bu katı giyiniş şealak bir manisi var. Ben bunu kime değişildiğini aytıp vereyim. Yani, Türkmenistan'da bir kuramalar var da işlemeyen olsa da bir devlet emele getirmeyen olsa da neticede bir kuramalar var ve onun içinde adamlar var. Yani, misal için halk maslahatı var. Halk maslahatı yani konstitusiyadan soňky gelýän iň güýçli gurama bolmaly ýa guruluş nemesi boýunça. Onu özlerine el kabul edýär, ýa bilemzo. Yani hakyky manysy şol. Indi şonuň içinde näçem adamlar geçdi we şol adamlar şo taýda barka bir näçe bir görnüşdäki kararlar alındy da. Şo kararlaryň hem netijesinde o jemgyýet halk köpçüligi ezildi ýa-da şonuň bir düzelmeginiň öňüni aldylar. Şol adamlaryň şo ýerde oturmagy. Ýöne bular sessiz alkışladylar, kabul etdiler, seninki doğru diýdiler. Birine serdar diýdiler, beýleksine arkadar diýdiler. Şonuň ýaly beýik adam hatda şo taýda kabul edildi, ýalňyşmaýan bolsam. Ömürlük prezidentim şu taýda kabul Ömürlügem edildi. şu halk maslahatynda kabul edildi. Arka dağlarım şonun alak yani. O umuman şol näme halka garşy edilen iş bar bolsa, halk maslahaty goşadyrnak içinde adal aslında edildi de. Indi şo taýdaky adamlar jogapkar. Ýöne bular o sessiz häzir mysal üçin aýdaly birden hökümeti ýykdyk diýär, şo terrorist guruluşyny ýykdyk. Ondan soň şol nemedäkiler sag bolun bizi halas etdiňiz diýip öňümizden çykjagy görünüp durdy. Hamala bularam şol ezilenleriň hatarynda ýalak. Ýöne ine şonu şonuň ýalak bolmajagyna değişli. Biz şu taýdan bildirýäs. Şo taýdakylaryň hemmejesi ol aňyrky terroristler ýykylandan soň bizem aslında halkyň tarapyndadyk diýmek bilen hiç zat üýtgejek däldir. Gaýtam oşa wagta çelýän şol terrorist hökümetiň ýykylýyşyna garaşyp sessiz oturanlyk üçin jogapkärçiliге çekilmelidir hökman suratda. Hatta bular meniň pikirimçe iň agyr nemäni edýänlerden birisi seretdiýär ýaşullar sakally her gezek gidende soğuk adam getirýär. Soğuk adam berýärler ýene näme şonuň ýaly bir neme birentek oyunlar ham bar da bular içinde. Neticede ýa-ki gorkýan, gorkdum, zor bilen etdirdiler diýilen nemeler kabul edilmez. Onuň hem sebäbini şu taýlarda gurrun edip başlamaly. O sözü Sapara agama bereýin, Aydyňa bereýin. Bolýar ben alaýyn temine. Aydın kısa oturmaly. Birden. Deme o ýeki halk maslahaty däl, ýöne ýani ady agdaljak guramalarym içinde iň önümlüsü halk maslahatdyr. O ýani şondan ýokarda gurama ýok da. O jogapkärçiligim şondan bolmaly. Onuň aşagynda meclis bardyr. Millet wekilleri diýilýändir. Şondan soň ýani hökümet gelýändir. Hökümet bir kiçijik bir zatdyr. O iň etaty guramalar o meclisdir, millet wekilleridir. O ady üstündedir bular. Hemmece milletiň wekili. O halk maslahaty, halkyň içindäki maslahat atlary şonun alakdyr. Onuň bundan başga da nemeler bar. Ya
süt var. Devletin şakaları da bular. O kararsız süt bolmalı. Filan. Onun prokuratura vardır. Kararsız olmalı prokuratura. O onu devlet hoşsuzluğu diye. Hem meclisin adı üstündedir. O inni şu adamlar yani beyleki vatandaşlardan en cevapkar adamlar olmalı. Şimdi biz şu ayda 5.000 7.000 kilometre uzaklukta şu Türkmenistan'dan bolyan dağıtları, fakıtları kete ait otuyorsa, onlar onun içinde günde görüp yaşap gören adamlar. Ne Türkmenistan devletinin içinde iki tane hem becesini ağdap nemede oturmalı, buraya tahtı yönü hem de şimdi bilmeli, günde gözüne dökülüp nemede duran dağıtlar var. Yani iki kurs var. Yani şu adam bir oğurluktuğunu, yalanlığını, meclisin vekili, millet vekili, yani parlament diye. Şun ağdalar, şu zatları bilmeliler mi? Ya da halk matlakatının nemesi. Ya da süt, ya prokuror, ya da devlet hoşsuzluk. Bunun hem becesi birine demez. Devleti kurumalar yürüyendir. Yani kurumalar yürütmedi, devlet bir adamın devletine uğurlayandır. Yani şu an bir adamın devleti dönü, şu kurumalar bilen yok. Hakikatte değil de yani bir adam devleti al uğurlansa para şunu Şimdi yaptırıp bunun ne ediyen cinayetine teredim. Yani sesini çıkarmanlarda ödüğünden cinayet oluyor da. Burada edenin uçuyla, etmeyenin uçuyla deyip bir neme vardır. Yani Uvalığın nemelerde de cinayet nemelerine de kodüklerini o düpen şunu etmeli diyen olsa sen hiç saat etmesen sen etmeyen uçuyla bu ne kadar değil ya da. Şimdi bunlar dünyanın allayanlarında şu adamlar bilen yani şular yalak deme biz meclisimizden var diye. O halk matlakatının kararı diye. Ben kararı değil yani. Ta için. Aynen. Onun ne tüydün kararı diye. O bunun ne prokuratura bağırladı diye. Yani hiç tat yok. Hem beceri telefonla. Hem cemiyete allayalar. Hiç tat etmedik, bilmedik diyenlerim şey dedi. Sen şu tayık baranda ne bu talçın süyd alarla kararsız süyd oldu. Süydün kararsızlığını ilk bir bilmeli adam şu süyd şeyler şu olmalı. Okuğunu okuya diploma nimeti var. O tecrübesi var. Şu tayda süydün kararsız değerlerini Türkmenistan'da bilmeyen var. Onundur şu süyd olup gören adamlar şunu bilmeyen bilir mi? Sen şu takip baran mı olsan? Bu karışız değerlerinden bileyen, telefon emetliyeler ediyenini bileyen. Sen şu takip işleyen olsan sen neyle cinayetçi? Sen adamlara yıl kesiyen, kâtine, ölmeyi veriyen kâtine. O kanunun yoktu, işlemeyenlerine en ilki bileyen adam sen. Şu cinayetçinin bu adamlar için aydı yani. Cinayetçinin değerlerini bilen adam yoktur Türkmenistan'ı bilmesem de. Son yani ödün korunma hukuku olmalı. Advokat olmalı. Yine burada olmalı. Şu da atlam yoktuğunu tüyüt bilen yok. İnni şu da atlan şeyli işleptir onu parlamentte vardı. Son içinde milletvekilleri oturuyor. Şolar şu atlar bilen yok. Bilmeyen orada denlenmiş yani ortaya. ne şerik ol yani. O Şu taya. onu halk matlakatı diye. Sen hem terede oturuyorsun. Ben bildiğin aklım onu yarın. Bildiğiniz şu arada, şu realakta atlar var diye dedim çıkart bildiniz. Yok. Korkan, ürken o da atlar yemeğe alınan neler sen? Korkan oradan var mı? Onun hiç demesi yoktur. Korkmak deyip bahane olur mu?
Yok, olur yalak deme diyor. O deme yani ödörünü koruma için olur instinkt yani deme de değil. Beyinlerine talıptırlar. Oğlum işine geliyor. Son için korkun oluyor. O korkma, ürkme. Türkmenistan'da adamlar hiç zaten korkun yok. Korkmayan orada, ne korkan orada, o triyek, demek için atı verliyor de başta. Yani triyek yok korku gitmedi. Korkun oklar. Şöyle ne diyelim. Atıdan korkun oklar. Demek ölümden korkun oklar. Narkotikum şundalar. Beyliklatlarım şundalar. Ne korrupsiya, yani para verme, alma, 15 yıl, 25 yıl veriyelerde. Ama korrupsiya yok olup giden ne o? Demek korkun oklar. Yani fikrimce şeyle. Bu da atla ne için vurulur ne diye? O devleti bir adam vuracak olsa, bir adamlık devlet vurulacak olsa, bu atla vurulunu etmeden buraya. Vurursun ne? Formalli, ne önküyala kalk batlaka dersin. Şoları böğünü dürtüp el kaldır dersin. O gerek kanunu çıkar dersin. O da iyi sonu işlerini yok. Yani dünyanın ağırlamak için edilir. Biz yani täze Türkmenistan beýle bolup bilmeýär. O olur ýalak. Men kurjagym bolamdy. Halk öýle düşünüp o wedipe baryan adam wedipe ba bolsa jogapkärçiligiň badygyny düşünmeli. Yani jogapkärçiliksiz wedipe bolýan nädir? Yani ben bilmedim. Yani ben bilmeyetin o. O sen iş. Bilmeyen olsa, yetmeyen olsa o tayda düğünü sen iş yok. Zaten bu zatlar şeyle son için biz bunu yoğunluğun açık aytmadık. Şöyle adamlar cezasını çekeceğini düşünmeli. Tevavi Türkmenistan'daki bolup geçen de atlar ağlaba böyle şonu nemi var da aşağıda altyapısı var da tevavi cinayetin arkası sorulan nokta. O çağkanlar kim oldu deyip bir oyun oynanıyordu. Bilen ortamı. Elim şey tutursun arkanda o bir kıtanak deyip çalyanların kim olduğunu bilmeliler. Benim o takdir etmem, onu seyredip durumda. O şonun alak oyun oynuluyor da, ne Türkmenistan'daki kim oldu? Bolor ödülüyor da. Yani ya da ulukan 3 milyonda bir lincedenlerde depen onun şu tayda kim olduğunu demeden bilirler orada. Türkmenistan'da da şonun alak oyun oynuluyor. Yani o beyle olmaz sebebi. O sizin 90 yılın beri o kim demet Avrupa'da işleyen orta. Bazıları ideali ara. O hatlar hem de şey çoğu olmaz. O bir devleti yani adamlar Avrupa'ya gelende şu cevap karşılığını bağdığını şu hatavi insanı sorulayanlığını halkın düşüncesine, cemiyetin düşüncesine talipler. Ya bulmasa o köçelerin geçip var yani ben o hakkı var. O ben prezident olacak ne oturan bir ne şu hiç bilgim yok. O yani çok kategoriden realaklar devletin anlatıyorlar. O no men bilem oktuysa şon cevap gerçekten etmeli. Yok. Ya da ne Devlet Kovsuzluk Komitesi'nin başında bir oturuyor da. O kovsuzluğun ne yemediğini düşünmeyen orada. Ya da belki düşünmeyen olmalı mümkün. Ya da başka bir devleti işleyen olmalı mümkün. Onu bilen adam yok. Yani neticede devletin kovsuzluğu yok.
O. Şu adamlar cevap vermeliler. Onun bu da atları üstü yapılar yalak oyun oynadılar da. Yani arası eller operasyon diyen yalak. O hem şu uğurmuşsun. Şu yani uğrunu ödülen doğrumuşsun. Dilen yalak. Uğur dilen de birinci yani şey çalışırında sen o yerve adamın o adama çalışıyor. Yani şu kovulup giden o. Şu kovulmadık olsa onu önkün demek yalan. Yani bu ediyen işin yalan. Halkın ümidini şoğa çektiler de. O şeyden Türkmenistan ehli spesialistliğini yok ettiler. İşlet gören adamları. Onu yürütü, mekanizmi uğruttur da. O bir yeri gerek oldu. O şoğun üstünden ardaya ya demedi ya. Ya da narkotik oklayalar. Ya atom onun nimetini priyomlarını köpürdüp durur da hem de dedi bu. Ya da. Kıyız O zorladı tavet diye uğruna da vardı. yani. Ardaçılar şey bir üstünden bir kaydıracak oldular üstünden ardaya verdiler de. Ana neymiş nemeler. Onu katken gördük de ben şu yemelere bağlarlara kayan katlaştım. Yani bu yemede kakada bir yeme vardı, gerektirimiz vardı o fakir oldudur. Ağırlı karar. O çöküp yatan Davud'u dikeldi, sayudu, in birinci Davud'u demettiler de, şonkusunu ardaya verdiler de, kakalla. Bir kitap var, men barlamanı vardı. Ondan sonra kalliye çağırdık, demettik. Bir de şuları alıp uğru gerek. Çıkır ettim ben. O siz alak Davud'un 20% işletip bilmeyen doğru adamın başında yapalım. Uğurduğunda madde kadar dediğin yok böyle. O şu gururun ediyorlar. Gururundan turmadı. Ya o kanunsuz asfalt düşerttir diye de yok. Asfalt gerek o tay. Onun Ya için son kanun 15 çıkmalı. yemelerde. Bu asfalt için kanun mu çıkmalı? Şimdi ya yani şu işten ayırman demekte yerine başka bir yerine oy ne Anırdan gelen tabiat demesinden devlet eğitimindeki sistemde bu şeyle yürüyor da. Başkaça yürüyemem bilen o adamlar bu nekarlar oturan demederler bu hududu eğitiliğe geçmeliler. Son geçmeyen bu da atları yani yok edip olan nokta. Doğru mu olan biri doğruyla yalan ediyorlar da. Yani Sovyet periyodunda bir topar akademikler için kulaklardan çıktı. Ya kosmos edip böyle Karalyova için. Başka da ne dünyada en ulu tarihçidir Lev Gumilyov tip. Ömrünün 15, 17 yılında ya 12 17 türmede geçirenler. Ölüm. Yeni diye alak bir diye adamlar da sorur. Yani o da ne bir ardaya ya. Hemen. Onu yürütüp duruyorlar. O devlete de gereği şolur ya adamlardan olup gelirdi. Ya Türkmenistan'a da şol oyun. Bunu adamlara şu da atlar bolmalı ön almak için her veripen öz cevapverçiliği vardır. O üstünde o vollu bu vollu buyruk verdiler, ettirdiler. Yok. Ettiren orada o tayda işim yok. Bilmeyenim olsa. Ne Türkmenistan'a şunun için neyse suya bağlı olsa hem mecazın yemek veremelidir. Sebebi suudun adat değerlerini bilmeyeni yok hemmemiz biliyor. O da Sen para fakat böyle işe barman yap cinayet. yok para verip paraya yani niyetle o bir yerlerde yani şol işe girmek için de
demek. Onda da Günahkarlığı yani ortada. kariyerde bile o birini yamanlap eylekin üstüne geçmek yani para verip nemetmek yani bu topor nemelen üstünden var yerlerde. Prokuror rol bir işleyen buradan şunlarla. Tapavut yok. Yani deputat halk vekili yani. Siz halkı ağlap var yani da otay. Saylav yok. O sayla dediriyen şeyler. O sizi halk seçmedi. O siz halk mı seçen adam? Vol otuyorsun. O otayda ediyen işiniz yok. Yönü siz halkı, dünyanı ağlayan o falan borcu var. O borçları kim yerine getirmek? Yine şu an misal için 2 milyondan uğrak Türkmen daşında milletvekilleri var, meclis var. Şu tayda şu meseleden bir soru ortağa atıldı mı? Yani soran. O da ki cinayetçi değil borcu. Ya da halk matlakatının içinde oturma. Şu yurdun yartının taşınadığını bilmeyen var mı? Ya da Devlet Kovsuzluk Komitesi. Şunu bilmeyen, yani bilmeyecek adam var mı Türkmenistan için? Onun için başlan, o cihatını çekmeli orta. Sorulmayacak zat yoktur. Bir gün gelir sorulur. Ne şu bir gün, ya şu teyze Türkmenistan şu bir gün bilen var yani şu tayda. Yani bunun kategoriyaları demetmeliler. Bu kategoriyası, bu katı anzattır, devletin kuruluşu vardır. Prezident de olsa, beğenme cevap veren konstitusya yazılgandır. Halk matlakatı olsa, onun borçları, nemeleri vardır. Meclisi olsa, onun vardır. Devletin kurulmaları. Ondan çok kurulmalar. O devlet kuruluşunda da 3 tane şakatı olmalıdır. Birine. Yani falan demeder yani. Şolun hiçbirinin yoktuğunu siz bile yok. Özüm şu tayı işe var yani. Var yani orada. Çoğanın vermeli olur. Yani benim düşünüşüm mesele. Bilmedim sizde ne hayret düşünce var? Sapara ayında ildeşler olsa derseniz bu hemen özümün görüşüm boyunca ayıp verecek. Ben kabir yani siyasi meselelerde siyasi diyelim kanunçuluktan düşünen yerimi ya da bilyen bir nememde, temamda yani değil değilse maymun diye fikir etmem yok. Yani sıradan bir vatandaşın bilyen, spesyalisti değil. Yani ben yine şu zatı tarihten sereden vaatın görüyen hemen neyli işleye yani parlament diyen bir sistemi tık mesela halk maslahatın parlamentin ikinci bir bölümü de yani iki parlament var bizde. Yani ikisi birleşse parlament oluyor. Şu deputatlarla halk maslahatı birleşip parlamente bana getiriyor diyeyim. Indi berde ben Yöneköy sonra onu ben Yöneköy şekilde ayıp verecek. Yine Saparağa öğlen ben aramda ılalaşan, Saparağa ayıkken ben öyümde yine elektrik yok. Saparağa ayıkken şu elektrik problemasını çözüp verdi yani. Ve Saparağa pulundan veriyen ve Saparağa'nı şu vazife belleyen oluyor. O tayda vazife belleyen o, yöne arandaki ılalaşık, çoğunyalıktır. Pulunu veriyen, elektrik problemasını çözüp veriyen Saparağa. Şimdi siz göz önüne getirin, ben pulunu verdim, ılalaştım, Saparağa da bu oradaydı. Yöne elektrik problemasını çözüp vermedi. Berde kim günahkar? Yine Yöneköy bir zat. Saparağa siz günahkar oluyorsunuz mu? Ben borcum oldu. Yok, ben sizden Gol çeken oldu. Gol çektiniz, ılalaştık. Ben size puldan verdim. Aramızdaki yankı ılalaşıram, ben pulu veriyen, size elektrik problemasını çözüyorsunuz. Ben borcum oldu, ben günahkar. Siz günahkar oluyorsunuz, doğru mu? Doğru. Yine deputatlar diyende de halk sayıla deputat edip uğradı ve halkın nalogundan olsun, yani halkın baylığı
gazımızdan, toğumuzdan beylek gaz, toğuk yankı, näme var, su vardır, nevit vardır. Bu zaten hemmesi halkın kadar. Ya da Hazine şu yani, taydan hazineden olan. hazinadan, yani halkın hazinasından olara aylık tölenýär. Yani halk diye ine biz seni sayla uğratacağız. Yani meseleleri siyasi olsun, beylik, iktisadi meselelere seret. Men olar bilen işleşmeyin diyeler. Sebebi her bir adam hemme meselede ustad olup bilmeýär. Mümkinem der. Ol yankı işçi gatlak vardır, ondan sonra işletmeler vardır, beyleki iş yerleri vardır, türlü budaklar vardır, her haysının öz işi vardır. O hem işe şoňaly, o tarihten gelýän zat. Her kimin öz işi var. Şoň üçin men diye her bir vatandaş, men şu siýasat bilen işim bolmasyn, men ine sağlıklarımdan ine şoňa töleýän diye, bir adamam saýlaýan şo seretsin diye. Bu eýem halk bilen deputatın arasındaky ılalaşıktır. Indi sen o taýda men gorkdum, ama men baskı bilen men borcumu yerine yetirmedim. O halkı gızıklandıryan bir sorag däl. Yani anlaşma, iki halk bilen deputatın arasındaky sözleşme ya da ılalaşyk bar bolsa, onu yerine yetirmelidir. Hukmany soratdy. Yerine yetirmedik ýagdaýynda sen günäkär. Ona nähili bahana, Sapara Türkmen'de şu zat vardır. İslendik problema bahana gözlerdir. İslendik meselede men yekece Türkmeni çıkıp ne hava men şunu yanlış ettim diyen yani var diyor gat seyretler. Aydın o bahanasam aslında bağışlamağın nemesinde. Hava özünden başka hem Bağışlanma. günahkar. Yine hava günahkar diyer, yine ay bu yıl diye yağış yağdı, gar yağdı, şoň içinde buğday bolanok ya da yine bir zat oldu buğday bolanok. Sen şoňa öňünden bir taýýarlygyň barmy senin hava şertlerine? Yo, Türkmenistan'da buğday ekmersin bilýän ona. Tamam. Şimdi taşından Yine almağa sarzarız. deputatlar ve halk maslahatı sapara o prokurorlar, sudyalar men pikirimçe oňalyp bahana tapma mümkinçiligi ýok. Hiç bir mümkinçiligi ýok. Yolun Sebebi täze Türkmenistan'da men bilýän ýadylana. hem mezat görkezilen, hem mezat edilen, ol sen sessiz oturmana hakkın yok. Sessiz oturacak olsan saparaga çayın al, 4 tane koyunun al, git çöle. Yine o yerde sessiz oturup bilýän sebäbi şertler şoňalyp çölüň içinde koyunuma bakarsın, işin yok ya, köpçülükden hem işin yok ya da dağda bir yerde yaşap bilersin. Ýöne sen haçan da haýsam bolsa bir wezipe giren ýagdaýynda bir işi ya bir problemany men çözjek diýip orta çık ya da biri saylasın, biri bellesin ya da ýa-da avtomat tutup seni şo ýere koýsunlar tapawdy, ýok sen şol jogapkärçiligi eýe diýmek. Şoň eýessin. Jogap bermek bilmek, ertir biri bol. Yani şoň üçin berde o wezipedäki adamlar sessiz galan üçin günäkärmi, dälmi diýen soraw ýalňyş sessiz galmak diýen bir zat ýok sapara. Onda şoňaly bolup bilermi vatandaşlar, ine samolyoda minýän samolyodyň pilotlary bardyr. Onda pilotyň etmeli işi var. Indi piloty biri gorkuzda o hiç zat etmän otursa ine howada, gondurmaly da ona. Ölýäňiz emmäňiz. Kim jogap ber? Yani pilota aylığı tölenipdir, sürdüýülipdir, etmeli işi var. Edil şoňalyk sen deputat ol, göze görünen ok bizde halk maslahatynyň eden işi we onuň täsiri we ziýanlaryny göze görünmänligi üçin köp adam aýdypdylar. Yani halk maslahatyny mecbur etdiler. Aslında ýaşullar erwede adam däl, ýene ýalyp bir meseleler var. Adamyň erwedi bilen gowusyny nädip saýlaýaňyz ine şonu hem öwrenmeli diýenler. Kime gowu, kime erwet diýilýär, näme göre? Bir adama sen bir adam ne erwedi adam gowat nämesine seredip şol nämeni berip bilýän, bahany berip bilýän bir adam ama da men haýran. Bizen tek akıllı bilen jahilin arasındaky tapawdy görüp bilmedik adam nädip erwedi adam bilen gowat adamyň tapawdy görüp bilýär. Yani sonra bu menen bilem ok, şoň üçin soraýan. Gowa adam gatyçylşyrym aýdym dogry aýdy. Yani gowa adam näme göre, gowa haçan gowa, gaýsy zatlarda gowa bolýar. Edilen işlerine seredende de yine näme vardır. Kant'ı okan olsanız näme şu pratik aklın eleştirisi mi ya da beýlekisi? Näme arassa ahlagyň nemesi, kritikasy. O türkmençe öwürseň şonuň ýalak bolýar ýa-ni. Kritikasy däldi be. Davranışı bolýar. Yo, aslında kritik edýär aslında. Sorulýar. Ha, kritik edýär aslında. Indi şonda okan olsaň kemine o adam erwedi adam garşyk gidýär hemme zat. Yani hakykatdan Kant bize görkezen olsa nämeni görkeje? Oň ýalyp bir nämeler bilen bir zat çözüp bilmejen şol
Hatta Kant'ın nämesine seretsen Hitler yankı näme melekyalı adam. O adam yani öz Değil mi üstüne o düşen adam? borcu yerine getiripdir. Tamam. Yine şon için o adamı yankı halk maslahatındaky ýaşuwlara o Türkmenin nämesi var, hormat koymalı, o adam erwet adam değil. O meseleler geçin netije seredin. Men netijeni aýdaýyn şu gün. Bizde Maşgala Institutu yıkılan yok. Yani Maşgala Institutu şu gün haýsy formada kim açıklap? Elbette Maşgala Institutu'nun bir näçe formaları vardır. Türlü yankı çağı merkezli diye. Ondan sonra kommunal maşgalalar diýilýär. Yine 3-4 tane görünüş var. Men hemmesini şu an bilemem. Yöne Türkmenistan'da şu haýsy görünüş var şu gün. Yani Maşgala Institutu yok. Maşgala Institutu yok diýmek geleceğin yok. Cemiyet yok. Cemiyet yok. Yine Halk yok. Halkın yeçeykesi birinci yeçeykesi olmuyor. Tamam. Demesi var onu. halk diyen zat yok. İkincisi bilim yok. Yine bilimem şu dereceye yol edipdirler saparağa biz gürleşip bilemiyoruz. Düşünüşüp bilemiz o Düşünüşüp bilemiyoruz. Eğer içinizde yok men dili go bilýän diýäniniz bar bolsa bir sanak özüňizi barlamak üçin, özüňize dilin ne derece bilýänligiňizi suwut etmek üçin bir kitap alın, kitap diýen bir defter alın, galam alın ve şu yere haýsam bolsa bir tema hakkında bir 500 sözü geçen bir esey yazıp görün. Yöne 500 söz yazan wagtynızda näçe sözü näçe sapar gaýtalapsyňyz, şoňa seredin, soňam hakyky akademik eseyler vardır, şolary açyp şolan söz sanyny, söz baýlygyny, ýani vokabular diýilýär. Yine şonu sanak görün ve özüňizi tanap başlarsınız. Aydın. Yine halk maslahatı, deputatlar, yani Ilımlar Akademiyasının yapılmağı, bu zatların hemmesi şolun jogapkärçiligi değil mi? Saparalar. Ya da bir prezidentin ömürlük saylanmağı diýmek näme diýmek. Gerek del terminologiyalar girizýärler. Yani ömürlük prezident diýmek bir terminologiya. Şonu girizýärler. Yine bu yankı günäsi ýok, bu adam, bu ýaşuly diýen adamların getiren neticesi, netije seretçek olsa yine şu zatları seretmeler. Böyle bu zatların hem becesi neme aydın, yine gab akıp dura bir yerik. O Türkmenistan'ın bergili. Yine şoň güne diýär. O Türkmenistan sömürülüp dur. Onu hiç kim görmeliler. Ona akıllarım yetmeliler adamlar. O düşüncelerim yetmeliler. Şonu etmek için ne şu zatları Türme urupdurlar ha, başga näme gerek? Orsetden gelip türme urupdurlar. Türkmenistanın içindäki gazy, nefti oğurlamak üçin, almak üçin. Oğurlamak değil, almak üçin. Yo yakıt neme değil, türme değil. Kemine Türkmenistan'ın şu wagt käbir habarlar gelip başladı da ýoşluk bilen. Türkmenistan hiç tadı özünki der. Hemme jehni gelmişekler upravlar dedi. Türkmen hova yolları, altın asır ara atnaşık nemesi. Hemmesi orslara değişli, inanmarsınız. Bu yakın entek bu yüzde duran demeli. Bu aşağılarına girsen deme. Türkmenistan'ın büdjetinin yoktuğunu ne yani meclis bilen ok meclis yıllar kabul etmeliler onu. Sonra cevabını almalı. Yani nerede işlerin neticesini dinlemeli. Çok yoktuğunu bilen oklar. Yani Türkmenistan'ın meclisi büdjet diýilen demek döwletiň hazinasynyň yoktuğunu bilen ok. Yani o taýda näme işläp görürsün? Yok Yani Döwlet Gowçuluk Komitetinden görnäler. O Sapara. Yine yankı yine baştaki yere gelýär. Men ýalňyşçylan bolsam düzeldirseniz. Yankı şu parlament diýen guruluşam beýleki prokuratura, döwlet howpsuzlyk ýa-da milli howpsuzlyk hatta şu hökümet ne şolary halk saylap, şolara aýlyk berýän üçin, ine daşyndan bir ýanky sömürmek islerler, oğurluk etmek islerler, ine şolara garşy goranyp bilmek üçin edilýär. Yani bu halk aýdaly ýanky studentler diýilen 18 ýaşy dolandan soň student bolýarlar, ondan soň işçi ol, işde ýa-da beýleki okuw atlamadyklaram
iş bilen meşgul olýarlar. Her kim öz işi vardır. Olar nerden bilsin, nädip analiz etsin, hazinada näme bar, näme ýoklugyny. Şoň üçin bir vekil çykarylýar şo taýda. Ine olan etmeli işem yankıyla ağzak geçenine oğurluklarımız var. Yine şoların uğramak için, cemiyeti uğramak için, maşgalları uğramak için aslında edilýär. Indi olar şol işini, vezifesini yerine getirmese yine neticede şol bolýar da. Orus olmasa başka biri çıkardı. Aydalı, Eyran, olsa Eyran sömürürdü. Men yankı Orus'un günäsi berde bilemek mena günäsi. Yankı o Emeğine sever. praktik günäsi var ýöne teorik nemede alsak, bir teori hökmünde alsak, Orus olmasa Amerika bolar, Amerika olmasa Hytaý bolar. Kimine? Bakana özleýäs diýese, bizim günämiz. Orus şoňalyk, Amerika şoňalyk, Ýewropa şoňalyk baýady, şoňalyk bu işlendi. Ertir bir gün eger Türkmenistan o yara meselesinde de akıl tarapdan, bilim tarapdan ene yetiştirip neslini sen näçe güýçletseň şolar gaptaldaky döwletleri sömürüp başlar. Sebäbi islew limiti ýok, islew sınırsızdır islew. Adamın islewi. O kömek edýän dip hemen pul gazanarlar. Hemen kömek mi ederler? Her hili yollar bilen. Bu dünyanın kanunu ya da işleyiş sisteması şoňalyra işleýär. Aydın buna ykdysadet diýip aýtsam bolýar aslında. Ykdysadet bu. Şoň üçin ine şoňalyk problemalarda halky oturan ýanky ilaty diýeň daşardan bir güýçler gelip sömürmezligi üçin meclis diýerler. Ondan soň diňe siz vatandaşlar pikir etmeň. Meclis ýanky prezident beýleki içeridäki halk bilen ya da ilat bilen gatnaşygy var. Şol imsala alyny goramaly. Elbetde onu goramaly olan var. Ýöne bir tarapdan daşardan geljek howplar bardyr. Howp diýse ol eline ýara alyp gelmek meselesi däldir. Ýöne bir howp aýdaýyn şu gün telefon ulanýaňyz, siz telefonda aýdaly sizin kişi ýani şahsy bilgileriniz var. Şahsy bilgi diýende men biraz gülesim geljek bolsa, Türkmende şahsy bilgi barmy? Mesela şahsy ýok. Şoň üçin hiç kim soraýanam däldi. Men şahsy bilgimi berýän näme bolar soň diýip. Näme bolsa bolsun diýip sorap görüň. Dostlarymyzdan, tanışlarymyzdan. Sen adyny, familiýaňy, o gören suratlaryňy ýa ýenelerini ine şoňalyk firmalar alyp satýarlar diýip, satsa satar diýer. Maňa näme diýer? Tamam. Sen şahsy ýok o taýda. Şahsy hiç zady ýok diýer. Ine şolan bir howpdur. Ine bu zatlara meclis milli howpsuzlygyň işidir. Ýöne Türkmenistanda altyn asyrmy, Türkmenselmi, näme? Altyn asyr hawa araşdyrma bulgamy. Şoň database nirde? Kemine? Sen sana soraýan, nirde ine? Ýöne kaýzat, onun içindäki informasiýany, maglumaty näme den gelýänligini bilip bilýäňizmi? Türkmeniň ertir näle pikirlenjegine şeňle bilip bolýar. O informasiýa bolsa, elinde bolsa. O statistika Türkmenistanda ýokdur. Ýöne beýleki ýerlerde statistikany gatyp işleýärler. Yok, bana nemeler var, orsun elinde şu var. O näme? Gelmişim. Alex mit Aleksandr Grigoriev diýip Moskwada Bey Moskwada otyr. Altyn asyr aratmaşy bolan. Bu topar havar nemelerim şonuna alakdyr. Havar kanallarını. Havar kanallary var, ine SNG media diýip bir neme var. Her tarapdan zäherleýärler. O zatlaryň ama bizni izarladykça Türkmenistan diýilen zat ýok. Ýa illeşler buna isla kabul edildi. Yankı halk maslahatı, meclis, prokuratura, yene gullukların hemmesinin yankı umumy ortaya çıkarıp öndürýän, önümüne sereden wagtyň Türkmenistandan näme bar bolsa şol çykýa daşyna gidýär. Ine olan etmeli işi daşından Türkmenistan'a getirmekdir. Ünlü neme aydın sözün ağabında yine Türkmenistan'da yukarı okuyucular deyip bu topor üniversiteler, institutlar hatta akademi deyip boylayan demelerim var da. O hocalık akademisi yani Politeysk Akademi diye yeni şonu mengeş. Yani bu devletin kuruluşu arada kıyıkaca bir lekte veriyor. Devlet kuruluşu devlet kuruluşunun bunu Soğutlu adamın hem beceri bilmeli. Bir yarım değil. Soğutluluğun bir nemesi. Yani sütünü.
Yo, soğutlu değil, sapara ses veren, saylava gidiyen adamın hep mecesi bilmeli onu. O. Olar has köp bilmeli. Ünni şol yukarı okul jaylarına şu da atları o gurrun ediyen yer var mı? Ya da student bolonunuz vardır, şonlar gut sorununuz vardır. Şunu devlet kuruluşu var arada. O parlamentin näme, halk maslahatın näme diýdi, näme karar alýanlygyny, hakykatda näme diýdi. Düşündürmeli nemeler kuruluşlar şolar. Inni biz bu adyna näme oýduk? Ýokary bilim diýetde, şeýlem. Wişa образование diýilýär. Bu ýokary bilimsizlik üniversitetleri, institutları diýip bu adyny dogry goýmalylar. Yine şu bilgiler, şu dağıtlara vuran düşünceler, şol ılım bilim çeşmelerinden yayramalılar. Yataatı nemez. Yanlışına yanlış işlemeli. Yuridik fakültet vardır. Yılların en kımmat. Hukukun yoktuğunu, şun kararsız değerlerini, şun işlep bilmeyecektiğini, şu tayda koturun. Zab kafedra mi, dekan mi, profesör mi, bilen ok. O siz öwrüňizde de şunu alak bolmaly ýa-ni bolmaly. Bilmeýän boldur, şeýle okudýan bolmaly. O bu bilimsizlikden berbet bolýar da. O döwletiň guruluşy ne şunu alak ýalňyş bolmaly. Diýip şonu öwrüdýän bolmaly siz. O sapara biz dayna gatsava doktor sen deyip öğret yani gassap yetiştirýärler. Ýöne sen doktor diýerler, şoňa da ynandyrýarlar. O da pul alyp Oğlum ben doktor demerem deyip- keselem haram öldürýär. O şoň ýaly. Onun izini barlasan gatdy kendir oldu nämesi. Yani ziyana şu bilimin nämesinde. Bilimde edeni işine ine diktatör diýerler de. Diktatör sözüne düşünýän adam gaty az. Bizde diktatör Türkmenistanda bolan däldir. Yani diktatör diýmek näme diýmek? Diktatör kim şo? Napolyon vardır. O Napoleon'un diktatörü. Şol şahs el alın, Hitler el alın, kaptana da Niyaz Foyunan'ı menzeyen yeri var mı? Yekece menzeş yerini tap bilýäňiz mi? Bunu näme üçin edýärler? Anonim aýdyn, halyk näme aýdyn. Döwlet guruluşynyň ýokdugyny yani adamın ünsünden bir gara tüýşürip, hemme zat şondan yani bir adamdan Kurban olayını ayırsanız çözülüyor. o ya da niyaz sünemetten şol bolýar diýdi. Döwlet guruluşynyň ýalňyşdygyny o yani şoň üstün yapma üçin edilýär da bu zatdan hemme şey. Näme diýär sahta hedef diýip harby näme de vardır. Terminologiyada vardır. O şol ýanky nemäne? Nişany Nişany ýalňyş ýalňyş görkezýärler. görkezýärler. Indi ýanky nemelerin hem sessiz galanlaryň hem ay bizi halas etdiňiz diýip, sag bolun diýip çykjaklary bar da. Hem mejes bolmasa da 90% şonuň ýaly bolmaly. Yani şolara häzirden ine ýanky Gurban ulyny günäkarlap hem mezar şol edýäti. O bizi hem halas etdiňiz sag bolun diýip nebetmelmiş de dowam etmelmiş indi olar. Ýanky halk maslahatyndakylar. O adam bolanlar üçin. O adam bolanlar üçin onun ýazada bolmaly däl. Indi bärde men bir söz alyp bilsem kemine başla. Ine şu gün işleyenler var. Men täze Türkmenistanda en esasy ýanky näl diýsem kem çekinýän tarapym täze Türkmenistan bardy geldi. Akyl bilen jahiliň arasyny aýryp bilmese gat kyn bolar ýagdaýymyz. Indi şu gün ine siz hawa täze Türkmenistan ine guruldy hawa bizi de azad etdiňiz diýip ýankylar çykjak bolsa birinciden akyl ýok diýmek bol adam. Akylyň etjek işine ine şu wagt görüp bilýän akyl näme der barmaz şutay. Ýalňyşyp baranda da akyl görüp bilýär ama. Ine häzir kemine seni uğratsaň şu maslahata ýene bir ýere. Sen bir sapar bararsyň, ikinji sapar barmarsyň şutay. Yok. İslendik bir akyly bar adam ikinji sapar barmaz şutay. Ya da bir iň bolmanda dile getirir ýanky edilýän ýalňyşlyklary. Şoň üçin olar Çıkarman oturma da yemeder. bu borcumu bilýänsiň, borcuň
ses çıkarmak. Sen iyi işmiş ol. O tayda halk maslahatında gidip sen fundament koymayacağına belli. Ya da bir pomidor ekmeyeceğin belli. Sen iyi işin düşüneceğini, fikrini aytmak. İyi işmiş ol. Başka işin hem yok. Yani şunu etmeyen olsam ve şu yere barıp giren olsam eyyem ben yine halk maslahatının azası ya da katlaşacağım deyip giren adam eyyem sen cevapkarşılığı üstüne aldın değil mi? Ve şuna cevap vermedi bolyan. Yani başka kilon mümkünçiliği yok. Düzeltme mümkünçiliği yok. Bu teze Türkmenistan'da o bize yine basış edildi sağ olun Tanrı alkasın bizi halas ettiniz diyecek olsalar. Biz hem eğiriptik şolardan diye de. Hazır Onyalar, nemeler bilen ün söyleyen olsanız bizi işlerimiz yok. Ya da onyalık işlerimiz yok. Yani Gova'da, Merve'de adam deyip kategoriyalara ayırma. Yok, Netice ahlak sebebi. meselesi yani aydın. Yani şu tayda keyfin çıkarman oturmak ahlaksızlık ağır var şey. O deyipelerde keyfin çıkarman şu bolyan dağıtlara o yine ahlak nenen özünün ehli halka da görülü. Yani in ulu ahlaksızlık şu taydın ayda. Ol yani ayarlan yeterin aşağına seyredip görülür ahlak düzeltecek bolup. Şimdi ahlaksızlık şu taydan geliyor. Yani şu taylarda şeyden çıkarmanı oturmak, o bilmediliğe almak, bu cenayetin ulusudur. Bunu yani Ugalon kodekslerde de vardır. Halat diyendir. O tavet demetinde doğrunu halat in ulus tatiyavleni diyendir. O ne şey roğu vardır halat. Ya urşirlerine bağlayın o bir suda silesiyor. Uzak halat deyip atyanırlar. Adamlar ıkbalı bilen bağlılar halat mesela. O doktorun batyanırlar. Yani halat operasyon nemelerini. Ama bu sorumluluk. O sen halkın in yukarı orgununa oturursundan bolyan zatları tezini çıkarman oturur mu? Özlem şu halk maslahat ne yıldan beri var? Niyazi Törü'nden beri var. Doğru mu? Onu 93'ten ve 94'ten mi demettiler de. Şimdi şu 94'ten beri bir Pasaplan adayımızda da Sapara şu zat var. Bir kuruluş kuruluş değilsem doğru oluyor mu? Establishment değil ya da. O kuruluş o. Şimdi kuruluş görədilenden son meyvesi olmalı. Meyvesi. Meyvesi. Ben yine şu meyve seyrederim. Ne emet ya bu iş? Aydalı Samsung var, telefon çıkarıya televizör, çıkarıya bir zatları öndürüye sattıya yine o meyvesi şu. O işleye deyip bilersin. Yine halk maslahatı meyvesi ne hemen? Yani şu meyvesini aydan Türkmenistan'ın ilatının yarısı daşında bilim düğünden yok. Bilimin yok diyeyim şu diyeyim. Eğer Türkmenistan'da bilimi düzeltecek olup ben inanıp bilyen deldirim şu. Bilimin düzeleceğine Türkmenistan'da yakın 50 yılın içinde. Sebebi bilimi düzeltmek için sen mektep bilimin nemesidir. Üniversitede yetiştirilen çağlar üniversitede bir ham maddesi değil. Yine şol bizde yok. Mektepler yetiştirip bilen o. Onun için neme gerek? Muallim yetiştirmeli. Muallim nerede yetiştiriliyor? Üniversitede yetiştiriyor. Yani üniversiteden yetiştirmek için mektepten doğru yetişen çağa gerek. Yine bunu ne edip çözecek ol yalnız? Ne sonra o. Daşından getirip bilersin. Yani daşından bilelikte hoğupları vardır. Onu düzelt, o hoğupları ayıl sayılı edip bilmek için milli hoğupsuzluk olmalı. Hani Türkmenistan'ın milli hoğupsuzluğu? O kuramada yok. Yani bilimi yıkmak atan sattır. Yani informasyonu kes 5 yıl pikirini ayıp bilen adamları kırıyan hemmesini sağında seyretmeyen 1000 olsun, 5000, 10.000 olsun tapavcı. Kırıyan, türmeye basyan, yok edeceğim. Bilimini 5 yılın içinde yok edilendir. Yani son şu 5 yılda yok edilen bilimi önkü derecesine getirmek için o dünya ile yarışmaya diyeyim o. Önkü derecesine getirip bilmek için ağzından 50 yıl işlersiniz. O çıktayıcısı, maliyesi, nemesini hesaplayıp oturacak derse olur çözülüp olmaya yöne vaat meselesini çözüp olan o. Her gün 24 saat vardır. Onu o 26 edip olan o. Yani sapara 26 edip. O bir saat yiyerek tur diyen, bir saat adam giyecek yak diyen, onun 26 oluyor diyen.
Yine sol meseleleri yine bu halk maslahatının meyvesidir. Bize getirilen meyveler ne şu gibi. Çağlarımıza terbiye verip bilemiz o. Yani oğurluk bilen deneştirip görün inni. Yani ne men. Oğurluk aydalı 1 trilyon dolar pul oğurlaptır deysen 1 trilyon doları aydalı ona karşı işlersin yine yerine koyup koyuyor. Ya da o 1 trilyonu soğup yetişmeyen kadar tapıp izine getirip koyuyor. 1 trilyon doları hazır ayda okuyayım ben. Yani yanlışmasam qaysı devletin nämesi deydiler. Şol 1 trilyonu geçiptir de 1 yılda öndüren önüme. Näme önüme özüm elektron dedi yazılım deydi. Yani kodlama yazılım nämelerinde. Programirun. Ha, yerem sarf eden yok, iş sarf eden yok. Şol 1 trilyondan geçecek. 1 yılda önümçülüğü. Indi şoň üçin bärde ýöne bilimi şo döwletde bersen hazır Amerikan bilimini yatır ýok et. Amerika şoň dikeltmek üçin şu wagt ýagdaýyna gelmek üçin 50 ýyl sarf eder. Ine halk maslahatynyň mewesi. Indi halk maslahatynyň ýene bir mewesi bar. Şu gün görnen ok, ýene 10-15 ýyldan şu günkü en atasdan uzak kalan çağalar bardyr. Olar ýanky ýokary diýmeýin. Olar önümçülüge şolar geçecek. Hem nere şolar geçecek. Yankı ene mehri diyen zat bir özel bir zattır. Yani başka tap olanop ya da yerine oyup olmayan bir zattır. Çağa verilmeli bir zat. Ondan mahrum edildi o çağlar. O netijet näme boljak? Onun neticesi 10-15 ýylda näme boljak? Näme Türkmenistana ağır yankı bir yaralar açacak. Şonu bir bilip bilýäňiz mene. Sonra bu mene bile bu. Barlak görmäne de mümkinçiligimiz ýok. Wagty gelende görkezek. Yine meyvesi, halk maslahatynyň, parlamentin ya da yine prokuraturası, sudyası, milli howpsuzluk näme seretdiýär berdi. Yine çolan meyveleri şoňa seredersin. O sen gazyny beýleki resurslaryny daşyna çykarýarlar. Sen hem şo daşyna çykarýarmy gizlemeli yine. Näme dip gizlersin? Perde. Perdede näme? Halk maslahaty, parlament, prokuratura, milli howpsuzluk. Yine soňam diktatör, devlet varmışın ya da devletin işimişin, devleti işlemişin. Devlet bar olsa, haýsy bir watandaşa devlet näme diýin, göze görnýän bir zat däldir, ýöne edýän işlerinden görüp bilersin. Ýeňilçilikler, ýeneler bir başyna bir ağır iş düşen wagty, kömek alyp bilmeýän wagty iň soňunda gelýändir devlet kömek edýän. Aýdyn. Devlet näme diýip sorasalar, hawa devlet ayağa alyp, hawa seniň aýaňa gelen ok diýerler. Şonuň ýalyp bir guruluş. Yok, awa indi men sonra watandaşlara şu güneçe haýsy birine bir problema başyna gelen wagty devlet adından kömek edildi. Özem devlet kömek eden de onu kamera alıp ine men sana kömek etdim diýip bilýän bir institut der. Devletin oňa alyp bir mümkinçilik hem ýok. Yani devlet kömek edýändir, ýöne bir zat aýdaly pasport meselelerinde ýeňilçilikler, ýeneler çykýandyr bir ya da aýdaly bir pasport aljak bolýan, devlet sana bir zat edip berer, öýde oturan ýerinden internetten pasport alarsın. Pasportyňdan poçta bilen öýüňe geler. Ýene devlet, ýöne göze görnýän däldi. Devlet onu ekrana çykaryp aýtgan däldi. Men şu zat etken diýip. Yo etmeli işe o. Etmeli iş o. Bar bolmaly. Şoň üçin aýly elotýar. Etmeli işem şo. Şoň üçin gurulan, şoň üçin döredilen bir institutdur, devlet institutu. Kuruluşu. Ýöne bizde diňe problema çykarýandyr, devlet problema çykarýan däldir. Şoň üçin Türkmenistan'da devletler terörist topar. Terörist toparňam ýanky ýerine ýetiricileri nämeli arkasy Orset tarapyna gitdi. Teröristler başı. Yine şoň ýalyrak görýän men düşündirip bilendim bunu diýen garşdyrýan hem köpläme. Men düşündüm, baýdyn bilmedim illeşler näme diýendigini. İlleşlerimiz hem o düşündük diýe. Komentaryalarından. Umuman ýa-ni näme seretsek, ulu surata seretsek, ýagdaý kyn, ýa-ni halkyň ýagdaý kyn. Jogapkärler bar. Hökmen suratda birleri bu bolan zatlaryň näme hasabyny bermeli. Pikir etmeň, ýa-ni diňe gurban bolyny o cezalandyryp hemme kim soň öýleýine o ýoluna diýen ýalak bolar diýip ýok onuň ýalda. Her bir adam ýa-ni şu işe koşulan, şu cenaýet edilen her bir adam cezasyz galmaly däldir. Hökmen suratda cezasyny çekmelidir, ýoksa bu zatlar gaýtalanyp bilinýändir.
göz yummak demek, ikinci yezek qaytalansın demektir. Yani göz yumuşluk yok bu tayda. Katı ağır cezaları olacaktır. Yani nemede de mecliste de katı tartışmalı diye meseleler. Şuların çağalar hem gerek değil diýilen ýagdaýa gelinýär-de. O yakmalı yerler. O. Şu cenayeti işlen şu yurdu Türkmenistan diýilen yurdu şu hala sokan adamlar sesini çıkarıp ya da çıkarman sokan adamların hem meclisinin çağalar hem gerek değil islemeýäs diýilen ýaly bir düşünjäni döreşine şahit bolýas mıkan diýen mene. O. Gaty ağır bir zat ýa-ni umumy nemede seredeninde mümkin däldi. Olaryň çağalary bilen häzirki ýa-ni şu azap çeken o halkyň çağalaryň bir arada bolmagy mümkin däldi. Bire garşmaýar. Şonuň ýaly bir ýagdaý görünýär. Näme ruhsat vermeýär o. Ýa-ni jemgyýet ruhsat vermeýär. Cemiyet ruhsat veren ok ýa-ni. Yine berde şu halk maslahatı ya da parlamentin, prokuratura nämeleri eşitken olsa, gören olsa ya da vatandaşlar tanayan olsa şu videoları uğradım. Yine Türkmenistan'da prezidentinden başlap aşağı muallimine çeker olar cemiyetin nämediğini bilen o. Hakiki bilen. Orus nämişin özünü görköz men Türkmen oňuza goýýar. Şeýle cemiyet birden ýankyn hem bolýar diýip eýlek seredip başlan wagty cemiyet cezalandyrýandyr. Onu saklap bolan o. Mümkin de saklamak. Özemine kanunçuluğu özleri yok ettiler. Türkmenistan'da kanun işleyen yok ve 30 yılın içinde 30 yılın değil, 100 yıl alırsanız 100 yılın içinde kanunu işleyen yok. Çünkü çiğnem cemiyetem öğrenişti kanunsuzluğu. Kanun nämediydi? Güýçliňki diýdi. Türkmenistan'daki düşünce kim güýçli olsa kanun şonku doğru deyip kasap etken. Pulluyunku diye. Pulluyunku diye. Oğlum kanun diýär da. Yok, şoň ýalyk düşünje var. Onam ýöreýte orus salyp berendir kellemde. Edeni işleri bilen. Indi şol näme doğru gelýär? Häzir ertir bir gün ýowaş-ýowaş şu gününe Berdimuhammed mysal üçin hem oğluny getirýär, özüne güýjü açyp başlady. Eýem halkyň arasynda güýjü açyp başlady, şoň üçin çalışmaly, başga bir ýerine getirip bir zatlar etjek bolmaly. Olam başgalarsynyň. Indi orusun ýalňyşymy diýelim ýa-da mümkin emetmeli. Gadawy bölmeli. O etat emeleri şolar ýalak näme? Ýöne bu ýalňyşam şu oğluny bellemedi prezident dedi. Oğluny bellenin ýalňyş näme? Güni kurtarmak näme? Ýalňyş taktika diýen. Başka Ýalňyş bolyn çıkalgalarym ýok. Oňa da dogry düşünmeli. O başga geljek, o ýa-ni bulara karşı ordan etjek. Ne şo gorkularym bar. Bular hiç kime ananoklar, o ananmadan däl, o ýagdaýlary şonalak sebäbi. Anany ýalak etmediler de. Hiç kime ananmalarlygyň öýder gaty gowulýar. Şoň üçin o oğluny goýýar. Başka çıkalgasy ýok da. O da bökü başgasyny goýjakdyr. Onu ýöne oňa. Bulam cemiyeti ken tutup bilmez mi kedende? Mümkün däl demek aýdyn bu ýöne akymına gidenne de. Şunu bolajak boldan gollaw bolanok da. O cemiyet bitirdiler. Indi yankı gizli diveden işleri var da bu gizli divine polisiýa işgäri, prokuraturasy, komiteti hiç kim bilen ok diýip edýän işlerinizi cemiyet gaty bilýändir. Ol bizim ine miki gulluğumuz var, ondan has bilýändir cemiyet. Cemiyetiň akly, siz onu tanaňyz, olam bileňiz, olam başga hili bilýändir, başga hili işleýändir. Bir adama ya da 100 adamyň bir davranışyna seredip cemiyetiň davranışyny çıkaryp bilmeýän mümkin de. Düýünden başga hili işleýär. Indi şu çağaları meselesinde de bularım häzir indi çağalaryny aýdalyp Türkmenistanyň içinde kanun boýunça ýa-ni Türkmenistanyň içinde olan näme günäsi var diýen adamlar var. Günäsi ýoklugy üçin şolary sürgün etmeli. Ýoksa cemiyet olar bilen hasaplaşjak. Ondan soň kanuny işletjek bolsaň bir adama ýa-ni bir beýleki adam öldüren olsa onu sen türmäge basmaly bolýar. Eger kanun işleýän bolsa sen. Ýa kanunyň öňünde oňalyk kanun nämäni tanan ol. Ýani ol niýeti gowy erweti tanan ol kanun. Edilen fakta sereder.
suul edilen son cezası vardır. Türmeye basılar. Yani ağır alacak. Ne olsa olsun ağır alacak diyen cemiyetin ömür düşüncesi var. Yok O korku adamda- giden vakti ağır almak duygusu hükmen Ha, o- çıkıyor da. O kişilerde olman biler. Yöne kişiler bir ara gelende cemiyete mele getiriyendir. Da. Demeye alak fikir etmeli de bir-birine gaza getiriyorlar da. O cemiyeti de kontrol etmek mümkün değildir. Yine polisiye işlerler. Ne için sizde buyruk var? 3 adam, 5 adam yıklanmasın bir ara diye. Siz özünüz bileniz olamışsın ne içinligine. Yöne orus bilgen ne için yıklanmalı. Yıklanıp başlasa cemiyet oluyor. Cemiyet hem olur tanayandır. Yani bilyerim Türkmen cemiyetinin ne emediğini. Göktepe'de geçen saparağa neme sonra böyle kiminin hem için bunlar Türkmen'e şey diye. Orta Asya'nın alan vaatı orsa en köp maskara eden Türkmen'dir. Göktepe'dir. Orsu maskar ettiler. Orsu maskara ettiler. Şonca gücü bilen İran'ın beyleden Orsun tarafına geçeceğiz. Özbek bir gücüm yani yer meselesi. Türkmen'e aldaya değil de Türkmen'e. Geopolitikada yer paylaşırız diye Tamam. bilelikte eden işlerde. Yine şey ettirip Orus geliyor. Orsun gücü şovatlı gücü şu günküsünden şu günkü şartlara göre 100 esse bu işli Orsu vardı şu imperya. On yaş yıldan soň alýar. İki taparda neme diýär. Ha. 65-nji ýyldan. 1965-nji ýyldan neme diýerler. O gatken o Şol yetkililer. dövrdäki yine bir näme aýdyp geçeýin. Şol dövrdäki Türkmen yine özüne Türkmen diýerler var şu. Türkmen diýär ýöne näme diýerler Orus bu işli yene diýerler. 30 40 näçemen şu gelen boşun sany Orsun. Özem Orsun näme diýär biz Türkmen bilen açyk näme de uruşup bilmeýäs diýär. Bular gatyda ýok diýär. Orsun generallara aýtdy. Şoň üçin o topçularını soraya padşahdan mı näme şol täçden. Indi şol döwür Türkmen näme üçin 100 ýyl mundan Türkmene orsa bu işli diýen ok ýalakalyk eden ok toprağıma geldin mi düşman diye bu işte olup bilersin diye toprak gerek mi gol ya hakkım var diye yöne men ölemden sonra alarsın diye toprağı. Yöne şu gün Türkmen şu orsa yalakalık etmek için özem ünkiyalı bu işlemde özünü kırıp diyor. Özünü kırıyor. Hem mezatçı ol Türkmen'in ele gelir diye. Halk maslahatında orası yoktur. Türkmendir. Deputatlar Türkmendir. Noň diýme bu ýokurdan başlaýarlar da. Yani şu an Türkmenistan'ı ortayetin bir vilayeti alak, guberniyeti alak ya da bir oblati alak edip şu statusu soktular da. Onun halkın gözünü öwrenişdirjek bolup ne Berdimuhamedov Tataristan'a gidiyendir. Şolar alak yani bir oblast bilen ya da Leningrad oblast bilen neme diýendir. Şoň bir oblati alak neme statusa getirýärler da. Soňondan yani birleşdi diýäýmeli. Şu wagt birleşmese hatam bu ardanla. Ol yani distansiyon upravleniýe bilen pult bilen upravleniýe edip otur da. Çykdyjy zatsız. Birleşse jogapkärçilik alýar. Vatandaşlaryň üstünde jogapkärçilik bolýar. Ýöne birleşmese sen vatandaşyň ölýärmi galýarmy men o sistemany görüşüm boýunça ne şuňa alarak birazjyk hawa şu ýerden hemme zadyny alýas. Bu näşin upravleniýe edilýär da şu. Hawa. Yani halka näme bermeli? Ay halka da diýär sümkokla diýär halkyň içinden özleri çıkıp. Türkmen oklama diýerler daşyna çykar diýär bular. Yok, o daşyna çıkanları näme diýär? Evet, sümkok pul. Yok, näme sereden wagtyň ýa-da Ukrainada olan näme bardyr? Açlyk. Ol Ukraina näme diýdiler? Ay bular diýdi halk däl elinden ýa tohumlaryny alýarlar. Galadamor. Hawa. Ölse diye näme bolar diye ölüp gider halk däl bolar diye de. Türkmende de dil şoň ýaly. Halk diýip hasaplayanlary şoň prezident maşgalasy da sahnadakylara halk bulara birazjyk çörögünü bereli diye. Ýöne beýleki 3 milyon 3,5 milyon ay näme etse şoň etsin diýdi. Orsa näme tapoldy? Ukrainada 40 milyon adam öldürüpdirler aýdym. Ýa-da hasaplap çykarypdyrlar. Şu Orsun täsiri bilen ölen adam sany 40 milyon diýär. Ya bardır o näme döwrü açlykda gaty näme gurrun berýärler. Yani Orsun elinden ölen Ukraynalıların sany 40 milyon tarih memesinde. Ors bilen Ukraina arasında bu hatap yani çekeleşme
gaty öňden var, 100 ýyldan bu, 200 ýyl. Teräli Ukrainaň tany orduňdan kän ekenini. Vaktinde. Millet tany. O bar urşy maksady näme şolong birinciden dilini ýok etmek, o dilini ýok etmek milletini ýok edip bolýar da. O ikinciden şolong tanyny azaltmak. O soňra taryhy nämede de o ýani Ukrainaň ýaşy orduň ýaşyndan 2-3 ýylda. O näle oň nemeti bolup bilýär. Yine bir kızıklı näme var. Yine yankı Ukrayna nämede Hitler giren wagt esire. Ukraynany goramak üçin hiç sad edilen däldir sapra. O No. Hiç sad edilen däldir. Ýöne Leningrad näle koradylar? Leningrad oralan wagty yankı Leningraddan esker, Rus eskeri ýa-da Sowet eskeri diýelim. Şol esirin goşundan haýsam bolsa bir gaçjak bolsa, esirin goşundan beýleki bir diwiziýony ýa-da nämesi atýardy. Şo derece goruldy. O orsun ýani bu orsal milletlerden gaty kän gitdiler. Benim ne kakımdan im ululary ýeteneman diýdi. Ady ýeteneman şo uşa gidip şo Stalingrad, Leningrad'ın aşağıda şo tawuluklarda wypad bolupdyr. Bezüst propavşy. nämenem goran däldirler Dağıstan tarapyna. O Yine berde sonra çıktı. Yine sonra uruşun sonunda näme edildi? Uruşta yankı 2. Dünya Uruşu'na aitken esire girenden son esas nämeni köp yankı analiz edýänler şol uruşun näme bolandygyny. Partizanlar gaty köp iş edipdir da uruşda. Partizanlar. Yani buyruk alan ok ýene de olluklar da. Olluk. Yankı Germanlara garşy. Ýöne şu olluklara Stalin ýok edendir sonra. o Yine vuruşu kazanmak için en esası rol oynayan olluklardır. Onam Stalin yol edýär. Dağıstanı goranıp, ýöne soňundan näme diýär? Taktikamız şu diýär. Neme diýär-de? Ay bular buyruk alman şu işi başardı, bir gün menim başyma da bela bolar diýendir de. O batı gorkýar partizanlar. Näme Sowet nemetem guruluş nemeti ıntana karşı guruluşu var da. Bizim çok toňy näme çok dowamy toňum däl. O soňra da geldik golünü şol Sowet nemetiniň için dowamy täzäbi. Şunu 91-nji ýyl bir akylly ýolbaşçylar ýa-da halk matlagaty, garry aşurlar nemeler. Şuňa teatry baha berip bilen boldy. Yani Türkmenistan'ın geçiş nemetinde Türkmenistan bambaşka bir devlet bolmaly da. Şo wagt teatry baha bermediler. Ýöne adyny ütgedik, formal nemedik. O hiç zat bolmadyk ýalak dowam etdiler. Ütgedik başlanlaram ýok etdiler de. Bolmasa şu ýuwaş bu zatlaryň hemme jedi ütgejekdi. Onu gördüler. O ütkap var ya, gördüm beýleki respublikalardan Türkmenistan'ın ýagdaýy ütkeş gowdy da. Yani ben şo döwürlüň statistikasyny görüp bilýän, görme mümkinçiligi bar bolsa, seyredip görüň. 15 respublikanyň içinde şolaň hemmesi 40%den 60% aşak düşendir Türkmenistan. 5, 6, 3, 7, 8 şonda ýalak ötüş bilen 95-nji ýylda çenli dowam edenler. O bu geňdir. O biz haýdýana Pribaltika kömek berýärdik de. Men nememde ýani semaýatimde diýende, bu nähilek demetjegime bile bu. O şu Riga'dan ýani Latviýadan 2000 adam işleýärdi. İşe gelýärler. Özümüz ýani elgüji gerekdi de bir de işgär, böyle kompetent işgärler gerek. Şol işleýärdi. Bir de şaýatlar vardı. Fuat Pribaltika teredim.
deňeşdirip görün. Bizden haýyşe diýerde bizim bu köp tanýatdan nemelerini. O ýagdaýymyz gater betdi 91-92-nji ýyllarda da gater betdiler. Ýani Ýewropa Birligine giýen çäler problemalar gatken. Ýöne halklary neme ýani adatlygy ymtylýan nemeleri gaty güýçlü. Özüm şu hududy nemetdiler de. O ýitirilen yerlerini gaýdyp berdiler. Şu zatlaryň üstüne gaty berip durdular. O hududy eýçilik nemetdiler. Şu wagt gidijik Litwa, o Maroblusyň ýeri ýalak ýeri bar da. O 4,5 milyon ton buğday öndürýär da. Eki buğday şoň owu hojuluk ministriň adyny bilýänem ýok. Şoň döwlet nemetinde bir ýerinde etdik, nämetdik diýenem ýok. 80-90-100 sentler hatyra alýarlar bir gektardan. Ödem döwletiň 2 gram nemeti ýok. Hemmejesi hususy sektor. 100%. Türkmenistana deret tohum ýok, şuny için. O hojulugunda tohum bolmasa, tohum bolmasa hiç tadım ýok diýmek. Biz onu ýola goýup gördük de 91-92-nji ýyllarda şu buğday nämetdi. Olaýlady emetdi. O tohum çykarmak o 1 ýylda 2 ýylda bolýanda hatdalar. Raýnýerün tohumu. Bolmasa tohumu sen tatyn alýar. Satın alanda da ol ýylda satyn almalar. Sebäbi birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü produkta bolup nemedip duda ýok bolup gidýär. Teknik Satın almak demek başarıya bağlı diyorsun. Başarıya bağlı. Garaşlı. o şoda atlaryny çendem neme de ýok etdiler de. Sapara bir näme ýadyma düşdi şu wagt. Hususy eýçilik diýdiňiz. Yine Türkmenistan'da yine bu adam yine yani halk maslahatından, parlamentten sorulmalı. Hatta halkam sorulup bile Türkmenistan'da yine başına çıkarıldı. Türkmenistan'dan kısılıp çıkarıldı halkı. Yani halk aydar ya da halk aydmaz onu. Kişiler aydık bile. Yok biz öz isteğimiz oyunca çıktık diye. Şoň ýaly pikir edersiniz. Yani yine şu zat var. Näçe Musanı kiçi orta işletmeler yapıldı Türkmenistan'da Sapara gazette çap edildi. O 92-nji ýylda ne bizim öz demämizde şo statistika ýörüdýär. Özümizde şolar teşvik edýärdik, ýani kömek berýärdik. 8 miňden urak hususy neme bar, işletme bar. 8 miňden 94-nji ýylyň ortalaryna men bilýänim. Şonu 92-nji ýyl yapdylar. Doğru iş sat bazı şeyine demet bir deme bilen kol çekip yani yine yapmadı. Indi, yine yani milli hoşsuzluk diyemiz ya Türkmenistan'da komite davul bu işli akıllı komitetlerimiz var milli hoşsuzluk. Yine vatandaşlar şu da gazette gördüğümüz ne demek ay gazette yazılan harflardır demek. Onu yine maymun deyip bilir. Maymun çok tesirini örüp bilmeye de maymun için harp yani kara bilen ağın çizim düşünmeyelim ne. Yani o inansak da bizde de şu zat oldu. 8.000 sanat işletme yapılmak demek. Hazır Şveçya varıp ben 8.000 sanat işletmeni durdursam Şveçya halkı daşına işlemene gider. Öz işlemden gittim demez. Ama aydın gazetede yazıptırlar. 8.000 yaptık yine ullakanı işeden yani. Ne için yine işletmenin yapılmağı demek sen yiyen çörün, giyen eşiğin hem mezadın şu yerden oluyor. Şonu yapan için sen son daşına çıkyanların ben özüm bilet satın alıp geldim diye. Para verip. Para verip. Yöne sana şu şertleri döreden bir akıl var orada. Tesiri multiplikatör deyip kenaydandır. Kalmıradana. Bir zadın tesiri o tolkun yağlık bir neçe nəmelere darak gitkendir. İndi o 8.000 sanat işletmenin yapılmağı demektir. Çağan görüp bilen o. Çağa ene mehrin alman uluya yetişiye. Terbiye alan o. Maşkala institutu yok. Yine nirelere getiriyor 8.000 sanat iş yerini yapmak.
O her Bana değmese ortalama öyle diyor. 10 adam işleyen olsa ya 50 adam şu köpöldük ko 8 50. Yok. No. Yok, näme Çok iyi var ki. da, yankı, bana değmese öyle diyor ayna. Bu bizim yankı işsizlikten bu işlere etecek olup göremiz o. Bize değerler. Görüp biliyoruz şunu. Katır ve değerler o zaman. Bunu gören için katansat görünüyor zaten. Gözün önünde de oturuyorlar. Özlem gözüne şey deyip seyredip ediyorlar hemmez adam. Şol 8.000 iş yeri şu art günümüzde 80.000 olmalıdı da. Ha, o artık 80 köpek bin iş gidiyor yeri ya. olsa- Önümçülük. Aha. Yani 80.000 iş yeri olsa hiç kim dışarı çıkan yok işlemene gitmeye. Yankı. Şoň yerine 100 000 polisi var da. No. Şoň yerine 100 000. Yo ya aydın goýer häzir deyinde. Şu daşına çıkıp işläp görünä maskalalar dargady gitti de. Ona näçin edýärler ýöreýte isleýär şu Türkmenistanyň halky dargamaly. Gerek däl halky dargamaly, dolu tozup çaşyp gitmeli. Soň ýoş-ýoş belki öz orslaryny yerleşdirjekdir, göçürüp getirip. O işçi getirmek bilen başlıyor. Yine yani uruşsuz bir yere ne dip basıp alınıyor. Başta iktisadı ulalaşıka gol çekersin, sonra işçi uğradırsın, işçilerin başta gidip gelir, sonra bağlıp işlep başlar. Başta viza bilen, sonra iki grajdanlık pasport bilen, sonra orsaydar o yerde men vatandaşlarım yaşaya olarak orsa koşulmak ister diye. Misal için Türkmenistan. Yo ne ýem elemet görün. Tat neft diýdi, näme diýdi. O Ha. Türkmenliň ýerine şolary nemet. Awa doğru. Tatarstan nire, Türkmenistan nire. Onu deň bolmaz, näme namysyna deň bilen. Yine son şol yeri Aydalı Balkan'da işleyendir olur. Balkan'ın nämet yerler berde Orus milleti yaşaýar diýer. Putin çıkıp yine häzir edýän işi şola. Özü yerleştirdi şonu. Esir dövründen beri yerleştirilmedi mi Ukrayna Ruslar? Göç edilmediler. Bu zatlar uruşun nämesi de düz uruş yani. Yani sen uruş diýip pikir edem. Bizde uruş diýseler şol elinde yan kılıç olmalıdır ya da yenesi olmalıdır. O orta çağdan biraz geçmelidir biz. Uruş her hili görünüşte olup biler. Bunun adı gibrit Hibrid uruş. Ha. O gidip dur, o bilen yeňilen tarapda, o yeňen başka bir ver. O uruşun gidýänini bilemdik. Sapara aydın o indiki nemämiz o gibrit uruş barada gurrun edeli biz şu meseleye girdik bugün o sessiz galanları o sessiz galmak bilen Başta halas kimi- olmajagyny Temanın yattan çıkarıp dursa o vatandaşlar şol temada gurrun etdik şu taýda da galaly. Şonuň üçin ine ildeşimize ýazýa temany gaty çalt üýtge diýäňiz diýe sizden haýyş bir temada dursaňyz adamlaryň kellesi garşýan bolup biler. Hemmesi bir-birine bağlı aslında ýöne. Şonda da bir-birden gidilse gowy. Ine şolaryň sessiz galanlaryň aslında Orsiýada hyzmat edýänligi, sessiz galmak bilen. O şunun ýaly bir neme bardyr. O sen sesini çıkarma, men etjegim edeýin, sen ýöne sesini çıkarma diýär. Ors şonu diýär, bular hem şonu ýerine ýetirýär, sessiz galyp. Şonuň üçin hiç birisi şu halk maslahatyna gatnaşanlar, o ýene beýlekler, näme diýär, institutlaryň nemeleri, agzalary, muallimleri, dekanlary, ýene nämeleri. Şolaryň hemmesi hem hökmän suratda jogapkar tutulmaly. 30 ýylda edilen jenaýatlaryň hasabyny biz bir adamdan alyp bilemiz. Bir adam bolma mümkinçiligi hem ýok. Yani bir adam bunça zat edip bilen nokta. Bu köpçüliklerin edilen olmalı. Bu köpçüliklerin diýsem 3-5% geçen nokta. Şol 3-5% hökmän suratda cezalandyrylmaly. 3-5'den köp bolmamakmaly aýdym bu iş 10 ýyl 20 ýyllap dowam eder ýa-da izarlanyp. Oýun däl o. devam etmelen yankı edilen yine baha vermek diýdiňizde. Ha bir nämäni bu bellek geçeyin vatandaşlar biz yani düşünüp bilmeyen olsanız ol sizin günahınız değil, bizim günahımızdır. Sebebi yani aýtgan buryan sözlemlerimize düşünüp bilmeyen olsanız sebebi hiç kaysımızdan yankı pedagog değil ve näme diýinen bilemiz o pedagog ol düýünden başga bir zatda.
düşünüp bilemiz yok. Biz ne size düşündürmeli bu zatları. Yöne özara gurrun yazıda dua edeceğiz. Yöne sonunda da tüvenemen. Yani düşünen adam Vatikan. Yani ben görüyorum. Yani ne bir men bilmem ok bir fikir etmem. 2-3 sefer aytalar kurarsan onu düşünüp bırak olur mu kadar fikirlerini. Bizde çok pedagog denesi yok onun için. Ya da eğitimini hem almak yok. Onun için düşündürüp bilmeyenem olup biliriz. Yani doğru temadan temaya geçip. Hemme temadan bir spesialiten değil biz. O yönü öz düşünüşümüzü bir yani bir soğutlu adam yemetindeki öz kapat yemeğimiz Yo, görünýän zat, bize görünýän zat şu. O, bunu spesialitler çüngleştirip biler. Olara da yine yol açık. O ekran açık. Şolar bunu giyinçlendirmeli. Düýrek, çüngürek nemetmeli. kanalyň ady halkyň sesi. O bizim nemämiz däl. Yankı ilmi neme profesörler var, doktorlar var, bu uğurlardan spesialistler var, yürüyüşler var, beylekler var. Ne şolar ekrana çıkıp yok man bizim yanımızda da değil isleteler be. Rigim etbilerler bolun yani ölerim. Şu an YouTube hem bekşe neme ekranın başına geçip bayt vermeli. Hiç neme daha yok. O korkan yüzümü örköjek gel näme o demäňizde boyun o katı bir gelşik Çağaydı ya onun. 5 yaşında. Çağa da yok. Çağa da o zatlar çağa da men korkan dip bilen o çağa. O çağa da garankydan korkýan diye. O Başka zattan korkan oğlum. o bir yankı adyna koyup bilemde bunu katı erwet zat. Yankı ahlaklıkın ama ağır var şey o nadarlığın üstüne o düşüncesizlik onun demediler korkuyan çekinyen çağan var yani bizde çağı yok mu deme yok mu deliliniz neydi? Onda şu taýda jemläli sapara aýdym. İlleşlerimizden soragy bardy. Belki bazar güni soragy jogap edip bileriz. Soňky wakalar ýa-ni aklymyzda näil soragy bar bolsa, şo boýunça soragy jogap edip bileriz. Onu öňünden duýdurarys ýa-ni bazar güne çelli. Bundan soňky temamyzam o illeşler gibrit uruş bolsun. Onda da Türkmenistan yeňildi adında. Yani tema deyip aýdýas bir hem düşündürüşi işini geçeceğiz de taýda. Hem şu zatlar boýunça da alınıp barylacak işleri bilmedim yani düşünüp çak edip bilýänsiňizdir diýip umyt edýäs. Yani ýöne ýere gurrun edilen da bu taýda temalar. Kemine bir näme bilen jemlädi. Yankı gibrit uruşda yeňilen Türkmenistan ve has doğru aýtjak bolsam Türkmen jemgyýeti. Türkmen jemgyýeti o. Yeňilde. Yankı näme vardyr. Hawa. Ine prezident günäkär diýmek ýa näme diýmek ben şonu düşündirjek bolaydy. Bolýan nämeleri seredende. Bir garynjaň hinine bir taýak bilen şonu azar berseň taýagy işleýändir. Şeýle taýagy düşman diýip pikir edýärler. Aslında taýak biriniň elindedir. Düşman şoldur elinde. Taýak hiç kime garynja. Ýöne garynja bilen ok şonu. Taýakda hoýup görýär we şonu ýok etjek bolýar-da taýagy. Ve doğram kabul ediyor garınca şonu. Doğru. Yani onun dünyası şu. Garınca tayağı azar verir, şu tayağı yok edecek olur yerinden. Şunu dişler, itekler yine buzar eder. Şuna karşı görüşür. Doğru görüş mü? Yanlış görüş. Peydası yok diyecek burada. Türkmenistan'da da şu diktatörler ayırma, bu prezident olmalı, yine demek ne şu bu tayaktır prezident. Birinin elinde kuraldır yani. Prezident hem halk maslahatı berdiğine prezidentlik geçmeden Türkmenistan'da sahna yine şu kuraldır, tayaktır birinin elinde. O sahnalaştırılan yemek ne? Hem de sahna. Bizden fikir ettiğimiz çok günahkar diyesinde sahna veriyor. Yani o sahna işlemeden o aynı, hiç kayısı işlemeden o. Öňe aýdyň dowra toýdy. Yani bu Gurban ulu ýaly nemeler we şoň daşdöründäkiler taýýar. Parlamenti, deputaty, polisiýasy, bilimler ocakları, üniversiteler hemmesi bilerikde bular yani taýýar. Hemmesi taýak, o ýöne o taýagym gorsun elinde. Düşman
Ors, hakiki düşman ors. O yok açık ne mi Kramov menüsünü yazıp atıyor bu zatlar. Hem de senaryosunu koyuyor yani. Ya şoňa mende şoňa deli töwerinde bir topar o içine Türkmenim var. Yani durduğu fiyada. No. Hem için hiç kim soran yok. Biz Türkmen olup Orsun bilen Türkmençesini bilemiz yok değil. Utanan yok mu karakteri vardır yani bilim dünyasında bizde adam kendir yani adı geçiyor. Oo. Hem için hiç kim soran yok. Hem için Türkmenistan'da son 30 yılda Mahtumulyalık bir şahıs çıkıp bilen yok. Ya da şuna yakınlaşıp bilemiz yok. 30 yıl az vakti hele. Çık ya şu gün Mahtumulu çıksın gün yol ediyorlar. Ne Mahtumulu yol ediyorlar şu gün Türkmenistan'da. Yani ben Mahtumulu şahsı olarak diyemem. Şol akıllı. Ne Mahtumulu boşluklar makansını tanıyansın, bilyansın. Mahtumula gavat gelýän adamlar ýok edi. Ama şoňa meňzeş adamlar çyksa ýok edilýär. Ýöne Mahtumulu ne bir buýsanma nämesinden berýärler. Mahtumula buýsanýarlar. Ýöne onda buýsanýandan soň şu günem çykaryp goýýarlar şoňa şahslary. Yetiştirip goýýar. Mektepden başlap üniversitet, ondan soň ulumlar akademiyasına çenme. Hemme nämen dogry guran ýerdeýler. Hem için çıkanıp söýär ýok edýärler. Neme aydın adatlyk bolmadyk ýerde o ilim bilim bolan nokta. O dörejilik bolan nokta. Hemme zat şu adatlyga bagly. O senem adat del. O adat delini bilen nokta. Ne meteli ne Türkmenin iň ulug näme edýän ýer şu. Gullugyny bilen nokta. O gullugyny düşündirmedik. Nädip düşündirjek o da kıyın. Gullugyny düşündirme de kıyın. Näme meteli. Aydın bu ýöne sen gullyany bilen düşünüp baran nokta. O haçan düşünýär, haçan azatlıkta ýaşap başlan soň düşünýär. Ýöne indi şu gulçulukdan çıkmak üçin hem azatlygyň näme düşünýär. Ýöne azatlygyň näme düşünüp bilmek üçin hem gulçulukdan çıkmaly. Näme diýilýär bu zada kelime? Paradoks bu. Paradoksiyallyk bir zat bu. Kısır döngü diýerler ýa-da. Näme? O şu taýda jemläli onda. Ýaşlar. Bolýar, sag bolun. Sağ olun. İyileşler, sağ olun, sağlıklı görüşelim.